Enne Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kal, La tezalul ummetu ala şeriatin, Meniň ummatym şerigaty emel etmekden aýrylmar, el çekmer, ma lem tuzher fihim selase, Madamiki üç däne alamat şolara gelýänçä. Eger üç däne alamat bolsa, şonda şerigat nist bolar, şonda şerigat edilmez, şonda şerigat ýörimer diýip aýtdygy-ha. Birinjisi, Mä lem ýukbezu minhumul ilme, Din ylmy şolaň arasyndan göterilen bolsa, şonda şerigat aýrylar diýipdir. We ýukzeru fihim weledul hubs, Eger şolaryň arasynda zynadan bolan oglan köpelse, o-da bir alamatydyr diýipdir. Şu gün izdiwaç etýär. Bir hepde soňra aýryljak diýip aýrylýar. Ýa aýrylmaýar, guh çykýar gitýär kişä otagda. Eger şondan zyna edipdir, şondan galsa, oglan weledi zyna bolýar. Ýagny muň gürrüňleri kän ki, ýöne bir alamaty şol. Şol barmy aramyzda? Bar. Biziň aramyzda ilmi dini şerigat aýryldymy? Ta hududy aýrylyp barýar. Selle kän, weli ilmi şeriat ýok. Üçünjisi, Ve yuzheru fihimus sakarun. Şolaryň arasynda sakarun görünse, şo-da kyýamatdandyr. Ýa Resulullah, sakarun diýýäniň näme? Her wagty iki adam bir-birine sataşsa, sataşanda salamaleýki, hal-awhaly, ejeň palan edeýin, dädeň palan edeýin, Aýal doganyň palan edeýin diýen gürrüň bolar diýipdir. Biziň aramyzda bar ki. Üstady görüp otyrys, ýaş oglan debiristan okyp otyr, danyş şu beýleki. Ýa ýemen işim ýok karger her zaman. Bize şohy etýäris diýýär. Enwa aksam zatlary, namusy zatlary aýtýarlar, hiç derbent däl. Eýni öňki-öňki. Eger şu üç däne zat bar bolsa, araňyzda diýipdir, şonda şerigat hiç wagt işlenmez diýipdir. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Iza wakatil waki'ah, leýse liwaka'atiha kazibah, hafidatun rafi'ah, iza rujjatil ardu rajja, we bussatil jibalu bassa. فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.